Gününkinji ýarymyna hormaty prezidentimiziň awtolog kerweni sammitin geçirilýän ýerine garaşdyrlyk köşgüne geldi. Bu ýerde döwlet başçylarymyzy Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew mehirli garşylady. Bilelikde surata düşmek dawaratyndan soňra wekilit başçylary köşüň mejlisler zalyna bardylar. Bu ýerde Merkezi Aziýa Hytaý ikinji sammiti geçirildi. Prezident Kasym-Jomart Tokayew sammite gatnaşyklaryny bereklep, bu ýokary derejeli duşa gatnaşýanlyklary hemde tebit hyzmatdaşlygyny iýligderli gollaýanlyklar üçin wekilit başçylaryna tüý sürekden hoşarlyk bildirdi. Soňra sammite gatnaşyklara söz berildi. Hormaty prezidentimize çykyş etmek bilen bildirilen mihmanförlük üçin Türkmenistanyň wekiliýetiniň adyndan Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewa minnetdarlygyny beýan edip, şu gedekki duşugyň Siýan şeherine geçirilen sammitde beýan edilen mühim pikirler we teklipleri hemde onuň jemleri boýunça kabul edilen Siýan jarnamasyny puwturlandyrmaga we ösdürmäge gönükdirilenini aýtdy. Bellenşýäli Merkezi Aziýa döwletleri we Hytaý kontinental hemde tebit prosesleriniň mühim gatnaşçylary hökümine çykjy diýerler. Biziň fiýaty diplomatik ulgamda hyzmatdaşlygymyz tutuş Aziýada geosiýasy ýagdaýa oňun täsir edýär. Durnukly we uzak möhletli paragatçylyk, durnuklylyk we howpsuzlyk üçin şert öretmäge ýardym berýär. Hyzmatdaşyň bu formaty pikir alşmak, daşar fiýaty daralaryň ury boýunça tagallardy utgaşdyrmak, iri halkara meýdançalaryna hemde forumlarda ilkinji nobatda Birleşen Milletler Guramasyna birnäçe tebit düzümlerini ýödary alagaryşlan diplomatik kararlary kabul etmek üçin iýligderli gurallaryň bolmagyny şertlendirýär. Daşar fiýadat ulgamyny dünýädäki häzirki ýagdaýy nazar almak bilen Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna, ählimum howpsuzlyk strategiýasyny işläp taýýarlamak baradaky başlangyjyna ähmiýet berilmegini teklip edýär. Bu resmi namanyň fiýasy, hukuk we dünýägaraş esaslary şu formatda gatnaşlaryň geljeki özüş we ählimum prosesler babatda konseptual çemelişmelerine hemde garaýşlaryna ylaýyk gelýär diýip pikir edýän. Huzufanna gurrun dünýä gatnaşyklaryna ösüp barýan ýurtlaryň eýleýän orny, öňnäç diplomatiýasynyň, beýtaraplyk ýörelgileriniň we beýleki paragatçyk dörejilik we gepleşik platformalarynyň ulanmagy barada barýar diýip hormaty prezidentimiz aýtdy. Döwlet başçylarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýubiley sessiýasynyň dowamyna şu formatyň çäklerini ählimumy howpsuzlyk strategiýasyny işläp taýýarlamak boýunça geňeşmeleri geçirmegi, onuň ýetasy düzgünlerini ara alyp maslahatlaşmagy teklip etdi. Hormaty prezidentimiz bu işi Aziýa topuryna hyzmatdaşlar bilen başlamagyň we soňra geňeşmelere gatnaşyklaryň düzümini giňeltmegiň maksady laýyk boljakdygyny belläp, sammite gatnaşyklар bu teklibi gollasa Türkmen tarapynyň minnetdar boljakdygyny aýtdy. Bellenşýäli Türkmenistan uly ulgamyny Merkezi Aziýa ýurtlary bilen Hytaýyň arasynda hyzmatdaşlyk işleşdirmek üçin giň mümkinçilikler bar diýip gataplaýar. Türkmenistanyň beýik ýüpek ýoluny gaýtadan diketmek strategiýasynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň esasy orny gödüňne tutýar. Türkmen tarapynyň garaýşyna görä bu strategiýanyň Hytaýyň bir goşok bir ýol başlangyjy bilen utgaşdyrylmagy, milli ulug logistika mümkinçiliklerini ýakynlaşdyrmaga we umum beýiklere ulanmaga ýardam berer. Biziň döwletlerimizde bu ählimum başlangyçlarda mühim orun degişdir. Häzirki günde Aziýa ýoşunman tebitiniň Günorta we Merkezi Aziýanyň orta we ýakyn günne gorun çäklerini gurşap alýan döwrebap, agtybarly we toplumlaryň ulug logistik ulgamda öretmek üçin tagallarly birleşdirmäge diňe bir şertler däl, eýsem zerurlygy bar. Şeýle hem Türkmenistan biziň formatymyzyň çäklerini energetik ulgamyna hyzmatdaşlyk giňeltmek ugruna çykyş edýär we munyň üçin oňun şertler bar diýip gataplaýar diýip döwlet başçylaryna aýtdy. We şunun bilen baglykda ýurdumyzyň türkmen TV gadynyň iýerilmegini diversifikasyýalaşdyrmak meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy taýýardygyny tasdiklady. Energetika hyzmatdaşlygynyň möhüm bölegi bolup durýar. Bu wagtda da Türkmenistan energiýanyň iýerilýän ugurlaryny we möçürlerini artdyrmak ugruna çykyş edýär. Şeýlekem feudanyň we telekeçiligiň köwüslendirilmegi, dörli ogurly bilelikdäki ýarhanalyň döredilmegi, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Hytaýyň bilelikdäki ykdysady ösüşine möhüm orna ýerýär. Döwlet başçylarymyz innowasion hyzmatdaşlyk baradaky belläp, Türkmenistanyň Hytaýly hyzmatdaşlar tarapyndan bu ugura has uly üns berilmegine umyt edýänini aýtdy. Hemde emeli intellekti ulanmak, hemra we kosmos almy barlyk işlerini geçirmek, sanlaşdyrmak, maglumat we programma üpçünçiligi we beýleki birnäçe tehnik ugurlar boýunça bilelikdäki maksatnamalaryň hemde taslamalaryň durmuşa geçirilmeginiň öýdary ykdysady hyzmatdaşlygyň netijeligini ýokarlandyrjakdygyna, beýleki bir tarapdan Merkezi Aziýanyň çägini tehnolog hyzmatlaryň durnukly bazaryny döretmäge, hünärmenleri we tejribe alşmaga, milli tehnolog mekdepleri çalt tepkini ösürmäge ýardam berjekdigini anan bildirdi.
bir strategik wezipe Merkezi Aziya bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasynda birlikdäki ösüşiň uly taslamasynyň çäklerindäki gatnaşyklaryň geljegine maýy goýumdyr. Beýik köpatyrlyk medeniýet we hakyky ruhy ahlak gymmatlyklar Merkezi Aziýanyň we Hytaýyň halklarynyň hyzmatdaşlygynyň taryhy we häzirki ýakynlygynyň özara düşünşmeginiň hemde birek-birege oňun garaýşlarynyň midemet esasyny düzýär. Şonuň bilen aýlykda döwlet daşlarymyz sammita gatnaşy ýurtlaryň her birine birlikdäki medeniýet we sanat festiwallaryny ýyligleri esasy guramak mümkinçiligini teretmegi we şundan uguralyp Merkezi Aziýanyň we Hytaýyň medeni dialog atly medeniýet ulgamyna hyzmatdaşygyň täze platformasyny döretmek başlangyjyny ara alyp maslahatlaşmagy we döwlet daşlarlarynyň makullan ýagdaýyna urduş idaralara şeýle usullary işläp taýýarlamak barada değişik tawşyklar bermegi teklip etdi. Bilinçli ýaly Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 2025-nji ýyly halkara paragaçylyk we ananşmak ýyly diýip elan etdi. Döwlet daşlarymyz halkara paragaçylyk we ananşmak ýylyna halkara beýtaraplyk gününi we Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygyna başlanýyp, şu ýylyň dekabr aýyna Aşgabatda geçiriljek iri halkara forumuny häzirki döwrüň ähli meseleleriň çözgütlerini gözlemek, halkara giňişligine alalaşygy we düşünşmegi gazanmak boýunça döwletlerimiziň arasyndaky dialogyň dowam etjekdigini ynany bildirip, sammita gatnaşýan ähli döwlet daşlarlaryny bu maslahata gatnaşmagy uly hormat bilen çagyrdy. Çykyşynyň ahyrynda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Merkezi Aziýa Hytaý formatynaky ýakyn hyzmatdaşlygy berk we üýtgüsiz yrarlygyny tasdiklap, ýurdumyzyň bu formatyň biziň halklarymyzyň hemde döwletlerimiziň paragaçylyk we abadançylyk üçin ägir türlü mümkinçilikleri açýanyna berk ynanýanyny beýan etdi. Şeýlekem döwlet daşlarymyz Merkezi Aziýa Hytaý formatynyň sekretariýatynyň baş sekretary Sun Wei-duny şu gedekki sammiti üstünlükli geçirmäge goşandy üçin minnetdarlyk bildirdi. Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew çuň manyly çykyşy hemde beýan eden teklipleri üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Sammitiň jemleri boýunça Türkmenistanyň, Qazaqstan Respublikasynyň, Qırgız Respublikasynyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň we Täjikistan Respublikasynyň arasynda hemişelik hoşnýetli goňşulyk, dostluk we hyzmatdaşlyk hakynda şertnama Merkezi Aziýa Hytaý 2-nji sammitiniň Astana jarnamasyna gol çekildi. Şeýlekem Merkezi Aziýa Hytaý formatynyň çäklerini raýatlaryň özara taparlar üçin oňun şertler döretmek boýunça başlangyç kabul edildi. Resmi namlara gol çekmek tabarasından sonra Merkezi Aziýa Hytaý görnüşindäki hyzmatdaşlyk merkezleriniň açylýany ýan edildi. Bu arada video şekilleri görkezildi. Şeýlekem sammitiň çäklerini Türkmenistanyň Ahal vilayatynyň häkimligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Şensi vilayatynyň halk hökümetiniň arasynda Ahal vilayaty bilen Şensi vilayatynyň arasynda dogonluk gatnaşyklaryny ýola goýmak hakynda alalaşyk ýan edildi.